Bu gün aýyň on ýedisi dekabr 2018-nji ýyl. Ýörite gül goýmak üçin Saparmyrat Ataýewiçiň mazaryna geldim. Hem onuň kakasyny, hem ejesini, hem doganlaryny şu taýda şu mazarda ýatyr. Ýörite gelip zyýarat edip, aýat okydym. Aýat okap, oň ruhuna şatlyk diledim. Indi häzir bolsa şu taýlaryny düşürip duran bir ýadygärlik galar ýaly. Ata Watanym, ilim-günüm, dogan-garyndaşym, hossarym şu toprakda ýaşapdyrlar, önüpdirler, ösüpdirler, häzirem ýol kesip ýörler. Bu has gowy zat meni tüýs ýürekden begendirdi. Ine meniň ata Watanymyň baýdagy. Indi şu ata Watanyň baýdagy daşary ýurtlarda türkmen ilçihanalarynda şeýdip parlap dur. Türkmen adyny göterip ýör. O-da hemme zat zähmet, zähmet çekenler, öňki biziň ýolbaşçylarymyz. Saparmyrat Ataýewiç ýolbaşçylygynda. Häzir bolsa Arkadagyň arkasynda diýseň parahatçylykly we dogry ýol bilen halk, halka ili-güne hyzmat edilip ýör. Gördüm şäher diýseň diýseň owadan, hem diýseň özgeripdir, hem owadanlanypdyr. Ine, Saparmyrat Ataýewiçiň we onuň kakasy we dogan-garyndaşlarynyň ýatan ýeri. Ýaňy men bäş minut mundan öň şu taýdapdym. Heý, heý, şo öňki günlerim ýadyma düşüp. Bir-de Saparmyrat Ataýewiçiň Ruhuny otlanan metjidi. Her görşüňiz ýaly. Ine. Altmyş kilik. Altmyş kilik ýörite gapyndan gitýärmişler. Bu bolsa Aşgabat tarapy, oň tersine bolsa Bäherden tarapy. Parla baýdagyň, parla. Parahatçylyk üçin, Watanyň üçin, iliň üçin, dogan-garyndaşyň üçin parla. Muňa türkmen ata Watanymyza, türkmen baýdagyna daşary ýurt ýaşasagam tüýs ýürekden buýsanýas. Daşary ýurtda ýaşasagam biziň aýagymyz aňyrda bolsa ýüregimiz bärde, aňymyz, düşünjämiz bärde.